Ha ýene bir sowal şul ekenki, eger nämä durlan bolasa, farza durlandan soň ertiriň sünnetini okymalymy, okymaly dälmi? Ana bu barada aýdyp bereýin diýdim. Ana indi asyl mes ozal ha bir asyl meseläni Imam Abu Ahnafyň mezhebi, Imam Abu Hanife rahmetullahi aleyhiň mezhebi asyl bu barada näme? Şony bilmek gerek, meseläni bilmek gerek. Owal bilen. Imam e, eger ýagşysa ha ertiriň sünnetini öýde okyp gidilasa iň ýagşysy şul. Olam bolmasa, onda soň mesjide baryp bir tarapynda okymaly bolýar. Eger indi namaza durlan bolasa, namaza durlan bolasa, ana onda mesjitden daşaryda jaý bolsa ha şo ýerde näme etmeli bolýar? Okymaly bolýar. Eger mesjitden daşarda jaý bolmaýasa, mesjit ketderäk bolup, o uzakragynda bir nemäniň mesjidiň bir künjünde okysa, sapa garjaşmaz ýanak bolsa, ýagny uzakragynda durup nätmeli bolýar, mesjidiň bir künjünde uzakragynda merdime malyňdanam ötmez ýanak, o sapa-da garyşmaz ýanak, bir künjekräginde ýa bir sütüniň ýeňsesinde gaýry okymaly bolýar. Ana, lekin ony ýanak eger jaý bolmaýasa, ony onda soň safa garjaşyp, näme etmeli däl, sünneti okymaly bolany ýok. Safa garjaşyp sünnet okymaly däl, onda soň näme etmeli bolýar? O soň farza goşulmaly bolýar. Ana bul haçan bul farzyň farzy taparyn diýilse. Eger men sünneti okyp bolynçam farzy tapmazyn diýse asla diýse, ana onda bolsa soň sünneti goýmaly-da, soň farza goşulmaly bolýar. Ana asyl Hanafileriň Imamy Abu Hanife rahmetullahi aleýhiň mezhebi, Imam Abu Hanife rahmetullahi aleýhiň kowly, Hanafileriň mezhebi ana şul. Amma muňa bazylar itiraz etýär ki Hanafiler Kuran we hadysy goýup öz mezhebine amal etýär. Hadysda gelýär, Iza uqimatus salatu kala Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem iza uqimatus salatu fala salata illal mektuba. Ýani nama tekbir aýdylandan soň Farzdan başga namaz okulmaýar diýip aýtýar. Ana muny näme üçin etýär bular hanafiler? Terk etýär. Mez neme öz mezhebiniň mukabylyna hadys gelse hem hadysy terk etýär. Bular hadysa muhalyf amal etýär diýip hem bazylar aýdaýar-da. Ha, egerçi bularyň imamy Abu Hanife juda ýagşy adam, özi mujtehitdi, imamdy, ýagşydy, lekin yzyndaky galanlar munuň bular näme etýär, imam Abu Hanifanyň kowly diýip hadyslaryny terk etýär, Hadyslara amal eden ýok bular mezhep diýip durýor mezhebi bular hadysdan hem ökderäk terjih berýor diýip bazylar ana bul bu meselä näme etýor itiraz etýor. Barasynda awal ha bir gep aýtmak gerek. Men bir gep aýdaýyn ki, yzynda Imam Abu Hanife rahimahullanyň kowluny tutýan adam bolsa, näme hadysyň mukabyly diýsek-de, olaň aýdyşyna görä-de, hadysa mukabylyna Imam Abu Hanife rahimahullanyň gepini tutýan bolsa, ýaramaz bolsa, Imamy Abu Hanife rahmetullahi aleýh bolsa, hadysa göz görtele görnüp duran hadysa muhalyf kowl etsedem, ol bolsa ýagşy adam bolsa, Bul bolmak imkany barmy? Ýok, olar Imamy Abu Hanife rahimahullaha bolsa at taky bilen ýok, merdim betbin bolmasyn billerden diý. Bolmasa hakykatda olaryň mukallitlerine at takyp otursa, oturany Imamy Abu Hanife'e at takyp otursanyň. Mukallitlerine aýtsa hanafilere, siller imamyň kowluny terjih berýorsuňyz hadysyň mukabylyna, siller hadysyň hadysa tärik siller, hadysy terk etýorsuňyz, hadysa muhalyf iş etýorsuňyz diýip aýtsa, Imamy Abu Hanife rahmetullahi aleýhi ony nämşeden hadysyň mukabylyna, olaryň aýdyşyna görä-de, hadysyň mukabylyna, muhalyfyna, saryh hadyse göz görsäle aýak asty edip, öz bir zady kabul edip gitse, kabul etse, onuň özi närakam adam bolar? Şony bir çöplemeli. Özi ol yzyna üýen adamlara biçäre gel şu molla aga-da aýdandyr, a şuň üçin ýagşy adam bul nämeden bolsa diýip mazuram bolsa imkany bar. Lekin ol imam kem bir zady görüp bilip durup o hadysyň hylafyna bir kawl etse, ol bolsa ýagşy adam bolsa, yzyndaky mukallytlar bolsa juda bir ýaramaz adamlar bolsa, oň aýdanyny etýän adamlar. Ana bul mantyga men okda düşünip bilen ýok. Hawa. Indi geliň, gel bula bir betewri jümleýe mu'taryzaty, ki men aýdyp ötdüm, sizleri bir aga edeýin diýip, bolmasa bolsa aldyýa ýoramda merdimler. Ki Imam Abu Hanifanyň özi ýagşy adam, müştehid ol, özi juda billere imam ol. Onuň mukallytlary bolmuýar diýip bir bizleri bir aldajak bolnup bir aýdylýan gep bar. Ana şoňa bitir, şoňa tarap bir işara edip ötdüm. Bizler eger şonuň kowluny tutup ýaramaz bolsak, ol özi şol kowly ihtiýar edip otyr, şol kowly aýdyp, şul kol diýip otyr. Meniň mezhebim, meniň kowlum şul, amalym şul diýip otursa, ol bolsa ýaramaz adam bolmasa, Ha ony ol mantyga men düşünmedim. Ol Imam Abu Hanifa çaksalar bolsa näme boljak? Merdim olardan betbin boljak. Bolmaz hakykatda mukallytlaryny aýdyp oturyşy däl Imam Abu Hanifanyň özüne tana berip oturyşy saryh hadysy hem bul aýak asty etýor diýip. Men muny mukaddama we töwra mukaddama aýdyp ötdüm. Indi bul barada men Imam Abu Hanifa rahmetullahi aleyh näme üçin okysa bolýor diýen. Bul fakat Imam Abu Hanifanyň aýtýan gepimi ýa başgalar hem bu barada azrak aýdyşdyranmy? Şuny bir azajyk aýdyp bersem diýip umyt etdim. Allah tebarek we taalanyň towfyk bermekligi bilen Allah tebarek we taala rahy rastda hemmämizi hidaýat etsin we Allah tebarek we taala dogry ýoldan siz bizleriň hiç haýsymyzy hem çykarmasyn. Bir hadysda gelýär an Abdullah ibn Abi Musa kala ja'ana ibn Mes'ud radiyallahu ta'ala an wal imam yusalli subh fa salla rak'atayn ila sariyatin we lem yekun salla rak'atayl fajr. Rawahu Tabarani we rijaluhu mewsukun, Mejma'uz Zawaid. Ana muny Imam Tabarani hem rowaýat eden, Mejma'uz Zawaidde näme? Bar boldy. Ana munuň e, senedi hem seýe. Munda gelýär Hazreti Abdullah ibn Mesud radiyallahu ta'ala anhu geldi diýär, imam o bilen ertir okyp otyrdy diýär, ol iki rekat sünneti e, okydy, häli okymapdy diýär, bir sütüniň ýeňsesinde iki rekat sünneti okydy diýär. Muny kim etdi? Hazreti Abdullah ibn Mesud radiyallahu ta'ala anhu. Ýene bir hadysda gelýär, An Malik ibn Maghwalin kala, Sami'tu Nafi'an yaqul, Ayqaztu ibn Umara radiyallahu ta'ala anhuma li salati fajr wa kad uqimat as-salah fa qama fa salla rak'atayn. Hazreti Nafi radiyallahu rahimehullah aýtýar, men Hazreti Abdullah ibn Umary ertir namaz üçin turdum diýär, halam ki kamat tekbir aýdylypdy diýär. Soň durdy, turdular, iki rekat sünnete okydylar. Muny rawahu Tahawi we isnaduhu sahih. Bulam Asar Sunende hem bu hadis bar eken. Hana bul Abdullah ibn Umar radıyallahu ta'ala hadisi boldy. Ýaňky Abdullah ibn Mesud radıyallahu ta'ala hadisi. Ýene bir hadisde gelýär, Haddesena Ebu Bekr, kala haddesena Ebu Umar az-Zarir, kala haddesena Abdülaziz ibn Muslim, kala akhbarana Mutarrif ibn Tarif, an Abi Usman al-Ansari, قال جاء عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما والإمام في صلاة الغداء ولم يكن يصلي الركعتين فصلى عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما الركعتين قبل الإمام خلف الإمام ثم دخل معهم أنا من ده حضرت عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنه قول نقل ediyor. Ve barıp mescide vardılar diyor. E, imam namazda diyor. Hazreti Ka imam namaz ertir namaz okyp otyrdy diýär. Şo günde Hazreti Abdullah ibn Abbas radiyallahu geldiler de diýär. E owal ertir iki rekat o hali iki rekat sünnet okymapdylar diýär. Iki rekat owalky imamyň yzynda yzrakda ony okydylar da soň imama goşuldylar diýär. Ana munuň hem bu hadisyň hem isnady sahih eken. Muny hem Imam Tahawi rahmetullahi aleyh rivayet eden eken. An Muhammed ibn Ka'b قال خرج عبد الله بن عمر من بيته فأقيمت صلاة الصبح فركع ركعتين قبل أن يدخل المسجد وهو في الطريق ثم دخل المسجد فصلى الصبح مع الناس. Hazreti Abdullah ibn Umar radıyallahu anh öýünden çykdylar diýär. Nama ertir ikamet aýdyldy, tekbir aýdyldy diýär. Ana soň näme diýdiler? Mesjide barmanka ýolda iki rekat namazy ertir sünnetini okydylar u, soň mesjide baryp diýär, ertir namazy okydylar merdimler bilen diýär. Ana munda tekbir aýdylanyny bilip dursa Abdullah ibn Omar radıyallahu ta'ala anhu. Ýene de owal näme etdiler? Sünneti okyp soň jemaata näme etdiler? Şerik boldular. Ýene bir hadysy mübärekede gelýär, An Zeýd ibn Eslem, an ibn Omar radiyallahu ta'ala anhuma ennehu jaa wal imamu yusalli subh we lem yekun salla rak'atayn qabla as-subh fa sallahuma fi hujrati Hafsa thumma innehu salla ma'al imam. Rawahu wa rawahu Tahawi. Ana muny Imam Tahawi rahmetullahi aleyh Hazreti Abdullah ibn Umar radiyallahu anh rowaýat etdi ki, tekbir aýdylandan soň hem Hazreti Abdullah ibn Umar radiyallahu ta'ala näme etdiler? Hujra Hafsada sünneti okyp, soň imam bilen näme etdiler? Okydylar diýýär. Anda bul Hazreti Abdullah ibn Omar razyýallahu ta'ala anhudan üç tane hadisi boldy. Bir Hazreti Abdullah ibn Abbas razyýallahu ta'ala hadisi boldy. Bir hem Hazreti Abdullah ibn Mes'ud razyýallahu ta'ala anhu hadisi boldy. Ýene bir hadisde gelýär, An Abi Derda razyýallahu ta'ala anh ennehu kana yedhulul mesjide wen nasu sufufu fi salatil fajri fe yusalli rak'atayn fi nahiye fi nahiyetil mesjid thumma yedhulu ma'al qawmi fi salati. Ana mundan näme çekýär? Munda Hazreti Abu Darda radıyallahu ta'ala anhu amalyny nakl etdikler ki, İmam. Hazreti Ebu Derda radiyallahu ta'ala mescide bararsa merdim saf tutup ertire durjak bolup oturan bolsa, soň iki rekaty bir gapdalynda namazyň mescidiň bir gapdalynda okuýardylardy, soň mes namaza merdim bilen namaza goşulýardylar diýip. Hany merdim namaz okysa, bulam baryp goşulýar, mescidiň bir künjünde namaz okyp, iki rekat sünneti okyp, soň goşulýardylar diýip. Ana bul näme? Hazreti Ebu Derda radiyallahu ta'ala hadisi. An an Harisa ibn Mudarrib enne ibn Mes'ud we Aba Musa haraja min indi Sa'id radiyallahu ta'ala an. Hazreti Abdullah ibn Mesud bilen Abu Musa Aşary radiyallahu ta'ala anhu Sa'id ibn As radiyallahu ta'ala ýanyna çykdylar diýip, uqimatus salat faraka ibn Mesud rekatayni thumma dakhala ma'al qawmi fi salati. Hazreti Abdullah ibn Mesud radiyallahu ta'ala iki rekat okydylar da soň kowum bilen mesjide goşuldylar, namaza goşuldylar diýär. Bolmasa, nämesi iki rekat Na tekbirem aýdylypdy diýer. Ana bu ýerde Hazreti Abdullah ibn Mesud radiyallahu ozal namaz okydylar, emma oňa Sa'i Hazreti Sa'id bilen tekbir aýdylmanka iki rekat namaz tekbir aýdylandan soň iki rekat sünneti okyp soň namaza goşuldylar diýer. Ana bu ýerde Hazreti Sa'a Abu Musa Eş'ari radiyallahu ta'ala ýa Sa'id ibn As radiyallahu ta'ala oňa inkar etmediler onuň bunu edenine. Etmediler? Etmediler. Ýene bir bir tarykynda böyle diýen gelýär. Fejelese ibn Mesudin ila istiwanatin minel mesjidi fesalla rakatayn summa dakhala fil fi salati. Bir sütüniň ýeňsesinde okydylar diýen gelýär. Ýene ýene bir hadisi mübarekede gelýär. An Abu Osman an an Abi Osman an-Nahdi kal rahimahullah kunna nati Umar ibn al-Hattab radiyallahu ta'ala an qabla an nusalli rak'atayn qabla as-subhi wa huwa fi as-salah. Hazreti Umar radıyallahu anh zamanasynda bizler Hazreti Umar'ın yanına, yanına geliyorduk diyor mescide. Bizler iki rekat sünnetini hala okuyumuz, okuyumuz yok oluyorduk. Ve huve fi salah aleyk Hazreti Umar radıyallahu anh namaz okuyup duran oluyordular diyor. Fenusalli fi ahiril mescid Fenusalli fi ahiril mescidi sümme nedhulu ma'al kavmi fi salatihim. Ana bunu Ebu Osman'ın Nehdi aýtýar. Mundan mälim boldy, nämeleriň Tabi, kubary tabiinler hem Hazreti Hanafi, Hanafiler bilen bir meselede bir eken. Bizler şöt ýortak diýerdi Abu Osman Nehdi. Gözleri keteken näme onuň tabi'i? Ana olar aýtýar bizler şöt ýortuk diýär. Anda kibar tabiinler hem bu barada Hazreti näme Hanafiýalar bilen näme eken? Bir eken. An Şa'bi kal, kana Mesruk yed'u ila'l kavm ve hum fi's-salah ve lem yekun reka rakatey'l fecri fe yusalli rekateyn fi'l meclis, mescid, thumme yedhulu ma'al kavmi fi salatihim. Ana muny näme etdi? Imam Mesrukyň kowluny nakletdi Imam Şa'bi rahimehullah. An Yezid ibn Ibrahim anil Hasanil Basri rahimehullah ennehu kana yekul iza dakhala iza dakhalte'l mescide ve lem tusalli rekatey'l fecri fesallihima ve in kana'l imamu yusalli. Summa dkhil ma'al imam. Ana munda Hazreti Hasani Basri rahimahullanyň emrini nakl etdi. Ýagny sen mesjide barsaň, häli iki rekat namaz okymadyk bolsaň, imam namaz okyp duranam bolsa, owal sen ony oky-da, soň imama goşul diýdi. Ana munda imam Hazreti Hasani Basri rahimahullanyň emrini nakl etdi. Soň bir labzda ýene bir hadysyň bir labzynda gelýär, Kânel Hasan ýekul yusallihima fi nahiýetil mesjidi summa ýedhulu ma'al kawmi fi salatihim. Ýagny mesjidiň bir künjünde okyp, soň imama namaza goşulmaly bolýar diýdi. Ana munda Hasani, Hazreti Hasani Basri rahimahullanyň emrini lamç etdi. Ýezid ibn Ibrahim bu hadysda şony nakl etdi. Ýene hem Haris Hazreti Ali radıyallahu ta'ala anhu'dan nakletiyor. Kâne Nebi sallallahu aleyhi ve sellem yusalli rekateyni indel ikame. Tekbir edilen wagtynda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem iki rekat sünneti okuyordular diýdi. Muny Ravahu İbn Majah. Ravahu İbn Majah İbn Majah fi babi ma ja'a fi rekateyni qabla el-fecri. وفيه الحارث ضعفه بعضهم ووثقه آخرون وهو حسن الحديث كما مر غير مرة وبقية رجاله ثقات. Anında munda näme diýdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ikamet aýdylan pillerde owal iki rekat namazy okuýardylar sünnetini diýdi. Ana soň ýene bir hadysda Hazreti Enes radıyallahu ta'ala anhudan gelýär. An Enes radıyallahu ta'ala haraja Nebi sallallahu aleyhi uqimatus salah fara'a nasan yusalluna bil ajala faqala as-salatani ma'an feneha an tusalliya fil mescidi iza uqimatus salah. Ana munda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem olar namaz okymaklyk aýtdy fil mescidi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem mescidi girjekdi olar näme etdiler? Safa goşulyp okyp otursalar mescitde okymaň iza uqimatus salah tekbir aýdylsa diýdi. Mescitde okymaň diýdi bu ýerde. Bu ýerde näme diýdi? Mescitde okymaň diýdi. Onda bul Asary sahabalar ki, Hazreti Abdullah ibn Abbas radıyallahu ta'ala anhu, Hazreti Abdullah ibn Mesud radıyallahu ta'ala anhu, Hazreti Abdullah ibn Umar radıyallahu ta'ala anhu, Hazreti Abu Derda radıyallahu ta'ala anhu, başga hem Hazreti Basani Basiri rahimahullah, Hazreti e, Mesruq, soň Abu Osman Nahdiniň emme sahabalar şu ötüyordu diýeni Abu Musa Eş'ari radıyallahu ta'ala anhuň etiraz etmedigi Ana şu kän gelen taryklardan, hadyslardan näme bildirdi? Ki sahabalar tekbir aýdylandan soň hem näme çekiyor eken? Iki rekat sünneti e, mescidiň bir gapdalynda ýa mescitden daşarda okuyor ekenler. Onda şul ha şunça sahabalardan näme çekdi? Bildirdi. Onda bul itirazymyz ki Hanafiler bidet diyor, İmam Abu Hanife bidet diyor diýmekligi göýä şunça sahabalar bidet diyor diýmekligi bolmazmy? Bu sahabalaryň hemmesine birden itiraz bolýar, bir Hanafilere däl bu itirazyň özi. Ýene bir hadysda Hazreti Abdullah ibn Omar radıyallahu anhu Abdullah ibn Mesud radıyallahu anhu rivayet ki enne Abdullah ibn Mesud قال ما أبالي لو أقيمت صلاة الصبح وأنا أوتره أخرجه في موطأ Ana Muvatta Muvattada geliyor. E, Kitabu Salatul Leyl'de Babul Vutri Ba'del Fecr'de geliyor bu. Ve seneduhu sahih. Yani men e, salatı vutre göre okuyup men galan bolasam onu näme diyorum diyor. Tekbir aýdylandan soň salaty wutr okymaklygymda men hiç bir perwasyndan bolam ýok diýdi. Ana mälim bolýar onda bul la salate illel mektuba. Illel mektuba näme eken? Bul näme eken azajyk haslanan eken bul. Bul umumlygyna däl eken. Ana munuň bul haslygyna näme çekiyor? Bul asary sahabadan muňa delalet ediyor. Çünki munuň illel mektubanyň amlygyna olar hem näme däl? Kaýyl däl, olar özleri hem haslıyor. Illel mektuba meselen, e, e, kaza namaz okymak näme mektuba dämi? Kaza namaz mektuba. Ana bir adam tekbir edilenden soň kaza okuyacak diýse. Oňa olar ijaza beren ýok. Halanki sen mektuba okysaň, farz okysaň bolýar diýip otyr. Ana bunda illel mektubany olar şol ertir namazy diýip haslıyor ekende. Olar hem munuň umumlygyna hiç kim amal Eden ýok eken. Ya la salate illel mektubu iza uqimetis sala diýdi-de. Ony mesjitde, mesjitden daşarda, başga ýerde diýmedi. Mesjitden daşarda öýünde gaýry okysa tekbir aýdylandan soň hem bolýar diýorlar-da. Imam Şafi rahmetullahi aleyh hem şol bar mezhebi. Ana olaram onda munuň umumyna näme üçin ýok eken? Amal Eden ýok eken bul amlygyna. Şolar hem muny azrak has diýer eken. Eger indi Hanafiýalar hem nämçe şunça asary sahabalar ki, sahabalar muny haslan eken, eger şul saha asary sahabalar bilen, taamuly sahabalar bilen, bul akwal et näme sahabalar, tabiinler, näme akabiri, selefi salyhinleriň kowllary bilen, Näme Hanafiýalar hem muny azajyk haslasa sünneti fejrine. Haslasa, olara bolsa sen hadisi mükemmel aýak asty etdiň diýip itiraz edilse, oýlasna bolmaýar eken. Näme üçin? Bul bir asary sahabadam däl. Başga hadyslardan hem bul täýit tapýar. Meselem, Hazreti Abu Hureyre radıyallahu ta'ala anhudan rivayet ki, Kala kala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem, La teda'u rak'atayil fecri ve lev teradatkumul haylu. Ravahu Ahmed ve Abu Davud ve isnaduhu sahih. Ana muny sünni ertiriň sünnetini siller egerçi atlar aýak asty edip gitsedem siller näme üçin edamaň ýene diýor. Ýene de diýor ertiriň sünnetini terk edamaň diýor. Jemaata näme etsek bolýar? Gatyrak çala ýaksa, ýa gaty has garaňky bolup teklip bolar ýaly bolsa, ýa ýene bir şon ýarak bir uzurlar tapylsa terk etseň bolýar. Ertiriň sünnetini näme diýor? Atlar aýak asty edip gitsede siller ýene näme edamaň diýor. Terk edamaň diýdi. Ana bö diýen Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme etdi täkitledi. Ýene hem bir rivayetde geliyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýtdylar, eee Lehuma ahabbu ileyye mined dunya jemi'an. Iki rekat ertiriň iki rekat sünneti dünýäniň hemmesinden hem maňa nämeräk ýagşyrak diýdi. Ýa rekatayl fejri haýrun mined dunya we ma fiha diýdi. Iki ertiriň iki rekady dünýä ma fihadan maňa nämeräk ýagşyrak diýdi. Başga hem kän bela lem yekun ala şeyin minen nawafili eşeddu muahadeten minhu ala ala rekatayni qabla subh. Hazreti Ayşe radıyallahu ta'ala radıyallahu ta'ala anha aýtýarlar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem başga hiç bir nafilaga mun ýarak gaty nämjeden ýokdular. Gaty durup okyn ýokdular ertiriň iki rekat sünneti şekilde diýip. Onda hadyslarda hem şun ýarak täkitläp oturan bolsa ki, aýak asty bolup gitseňiz hem atyň aýagyň astynda galsaňyz hem näme edamaň? Terk edamaň diýip oturan bolsa. Ýaňy men Hazreti Ali radıyallahu ta'ala anhunyň hadysyny hem nakl edip ötdüm ki, Hazreti Ali radıyallahu ta'ala anhu Hazreti Ali radıyallahu ta'ala anhu aýtdylar, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tekbir aýdylan wagtda da näme etýorsa? Ertiriň iki rekat sünnetini okuýarsylar, diýdi Hazreti Aly razyýallahu taala anhu. Onda ol Hazreti Aly razyýallahu anhu o kowly jähetinden, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň munýanak gaty ertiriň sünnetini täkitlän jähetinden, sahabalaryň hem şunça mu'tedden bihi Abadylaý salasa şekilli ulakan nämeler, sahabalar hem ony ygtyýar edip otursa, başga hem kän bela sahabalaru, kän bela kubary tabiinler hem ony bu ýerde has diýip otursa, şonuň jähetinden şul hadyslary amal etjek bolup, mün sahabalaryň kawllary hem näme aýak asty bu näme aýak asty bolmasyn diýip, Hazreti Ali razyýallahu taala hadysy jähetinden, ýa Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň ertire şunýanak täkitläp emr eden jähetinden, nämçesi ýa bul asary sahabalar jähetinden, Eger hanafiýeler hem ony näme etse, haslasa, ki mesjitden daşarda ertiriň sünnetini okysyn diýse, ana okymak okysyn ýagşyragy şol diýse, ana oňa bolsa sen hadysy aýak asty etdiň, paýmal etdiň diýip aýdylsa, bul ynsapdan bolmaýarsyň. Eger sahabalary şul pygamber hanafilere itiraz edip oturşymyz, göýä şol ýaňky sahabalara itiraz edip oturşymyz eken. Bul hadysy näme eden eken, düşünmän aýak asty eden eken diýip itiraz edip oturşymyz bolýar-da Hudaý nahasta. Ýok, olarynda hadyslary aýak asty eden ýok eken. Göz görsele hadysa muhalyf bir kowly eden ýok eken olar. Ýene bir hadyslara garýok ekenler, ana şol hadyslardaki ertiriň sünnetine şon ýanak gaty täkit bolan. Gel iki fazyletem birden ele gelsin. Hem Jemaatyň fazyleti elden gitmesin. Hem bul sünnetiň, näme ertiriň sünnetiniň fazyleti, kişiň ýanak täkitläp muny Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem emreden, hatda jemaatdan hem ökderäk gatyrak muňa durup nämçeden täkit eden, ki atlaryňyz depgiläp gitse-de terk edamaň diýen, pe ana şo diýip näme täkit eden nämesine sünnetem terk Sünnet hem terk bolmasyn, iki fazylet hem birden hasyl bolsun diýip, näme etse, muny nämeler ol sahabalar ýa hanafylar ygtyýar etse, oňa siz bizler aýtsak, näme bul hadysy aýak asty etýor, hadyslara muhalyp bul, imamynyň kowluny ygtyýar etýor, imamy ýagşy adam hadysa muhalyp bolsadam, ýöne yzyndakylar hadysa imamyň kowluny tutan üçin ýaramaz adam bolýor diýsek, ana bul onda ynsapdan Däl ekeni. Ham hanafiýalar bir hadysy näme mutlaka terk eden ýok eken olar. Göni göz ýumdy edip aýak asty eden ýok eken. Başga kän bela hadyslara dam garap, taamuly nämelere dam sahabalara dam garap, soň bir rahy amal ihtiýar etýär eken ki ikisem birden näme etsin ele gelsin. Ol hadysa da amal boldy. Fazileti jemaat terk bolmady. Ol näme? Welew taradatkumul haýl. Ol hadysam näme etmedi? Ol hem O terk bolmady. Ikisine birden amal etdiler. Näme üçin mükemmel ol hadysa iza uqimatus salatu fala salata illel mektuba bolsa, mükemmel hiç kimem näme eden ýok oňa. Amal eden ýok oňa. Meselem, öýden ba tekbir aýdylanda soň me öýünde näme etjek? Salawa näme näme okuyjak? Sünnet okuyjak. A şema şowafiler hem aýtjak bolýar diýär. Ýa meselem näme farz namaz kaza namaz okuyjak. Illel mektuba diýýär, farz namaz okysaň bolýar diýip otyr. Hany ony näme diýýär? Farz namaz o kazadam okyp bolmaýar o pille diýýär. Hany indi men mektubany olar näme etdi? Hasladylar. Ýa Hazreti Abdullah ibn Mesud radiyallahu ta'ala anhu ýaňa ana men hadysyny aýdyp ötdüm. Olar näme diýýär? Salaty witr okymadyk bolsam diýýär, men salaty witr näme etýärin? Kazasyny, ýagny nemeden oň okuýaryn diýýär. Ertir namaza durulanam bolsa men okuýaryn diýýär. Indi mundan mälim bolanda bul munuň näme umum amlygyna näme eden ýok ha? Bu sahabalar kemez kem şunça zikr eden sahabalar ma kemez kem umumlygyna amal eden ýok ekende. Ýaňky hadyslar näme hadyslerde ertiriň sünnetini ökderäk täkitlenen üçin näme diýer ekenler? Ýaňky sahabalar muny haslıyor ekenler. Sünneti fejri mundan näme diýer eken? Tahsis ediyor eken. Näme üçin? Oňa juda Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem täkitläni üçin. Indi eger hiç kimem munuň umumyna amal etmese, ýaňky näme ol Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ol täkitlän hadyslary jähetinden, ýa Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ikama ikamat aýdylan pillerde ertir namaz okuýar diýen hadysy jähetinden, ýa Hazreti Abdullah ibn Mesud radiyallahu ta'ala anhuň men sünnetiň e, e, salaty witrin kazasyny ertiriň farz aýka tekbir aýdylsa okuýardym diýen hadyslar jähetinden, ýa bolsa ýaňky sahabalar asary sahabalar jähetinden Eger hanafylar hem näme etse, ertiriň sünnetini mundan tahsyslasa, oňa bizler hadyslary aýak asty etýor, agzyna göwnüne gelenini bular amal edip gitýor, hanafynyň e, imamynyň kowly bolsa, hadysy bular adep bilýor diýip aýtmak, ona ol Hananda o diýip aýtmak, bul nämeden däl eken, insafdan. Bolmaýar eken. Azajyk onda siz bizler hem bir gep geplejek bolsak, pikir edibräk geplemeli bolýar ekeni. Hanafylar gury agzyna gelenini, göwnüne gelenini, agzyna gelenini aýdyp goýberen ýok eken. Sahabalar näme bir hadysy görüpjik, şuňa azajyk zahyran munafyra näme muhalyfrak bolsa, bular bilkul hadysa muhalyf diýip, Hukm etmeklik onda ynsapdan däl eken. Hemme hadyslara-da bir garamaly bolýar eken. Hanafylaryň kowluna-da garamaly bolýar eken. Hanafylar baryp mesjidiň orta arasynda saplara goşulyp oky diýeni ýok ony. Mesjitden daşarda oky. O bilseň öýüňde oky. Onam bolmasa mesjitden daşarda oky diýýärler. Eger olam bolmaýar eken, saplara goşulman mesjidiň bir künjünde alyňdan adamlaram ötmez ýanak ýerde baryp goşulman oky diýýärler. Ýa-ki ikisem näme etmez ýagny iki fazyletem hasyl bolar ýanak diýerler. Onda siz bizler bir näme düşünmän bir adamyň üstüne e, bir gepi diýmek, aýtmak, töhmet etmek bu ýagşy iş bolmaýar ekende. Gelin e, wagtlaryňyzy hem hile köp aldym. Allah tebarek we taala hemmelerimizden razy bolsun. Allah tebarek we taala hemmelerimizi dogry ýola hidaýat etsin. Allah tebarek we taala dogry ýoldan siz bizleri çykarmasyn. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň şefaatyndan siz bizleri mahrum etmesin. Namaý amalymyzy hemmelerimiziň sag elimizden bersin. Pul sıratdan aňsatjak ötüp Pyga Allah tebarek we taalanyň didaryny görmekligi, kyýamatda didaryny görmekligi siz bizleriň hemmämize nesip etsin. Allah tebarek we taala egerçe bizleriň amalymyz ha ony takaza eden ýok. Lekin şonda hem Allah tebarek we taalanyň fazly keremi juda giňişlik. Siz bizlere öz fazly keremi bilen jennetiň nirde ýagşy ýerlerinden Jennetil Firdöwsden ýagşylar bilen jaý bersin. Allah tebarek we taala dowzahdan, azabyň kabr azaby kabyrdan, fitneye ine mahşardan hemmesinden özi öz amanynda saklasyn. Allah tebarek we taala dünýämizde hem kamýabu kamran etsin. Amin ya rabbel alemin.